Saňa diýdi. Hawa. Hawa, oturdym, ýa näme? Oglum geldi diýdi, Mälik diýdi. Hawa, bir gyz bilen halaşýan. Şony toý etsek diýip aýdýar diýdi. Hawa, şeýle bolsa, getir şo gyzyň, şeýdip gürlärdi-dä. Getir gyzy meň ýanyma diýdim diýýär. Hawa, getirtýär gyzy diýýär. Soňra näme diýendir öýdü, näme diýendir öýdýäň diýýär maňa. Näme bileýin men bolsa. Oňa men diýýär, şeý diýdim diýýär. Biz şu wagt bir gelin diýip kino başlaýas. Şo kino gutararys. Şo kinony görersiň. Şondaky gelin ýaly gelin boljak diýseň-ä, şu gün toý edýäs, ýogsa-da ýok diýdim diýýär. Hawa. Onsoň film dogrudan gutardyk hemme zat men ýörite kaka äkitdim ony. Ondan kolhozyň klubynda görkezip bardy görkezjek bolup bardy ony bam diýdim gelinlik ba diýdi. Ondan bir näçe günden jaň etdi. Toý edýäs biz diýip. Näme boldy? Aý gelin diýdi Mälik bilen geldiler. Men diýe şo gelin ýaly gelin borun diýip aýtdy diýdi söz berdi diýdi. Tüýs hemme zadyny bilip eýýäm Şonuň şoň ýaly bolmalydygyny adamlardan isleýän adam gerekdä oýnaýanlar şony şuny düşünmeli.